Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Musulman doganymyz sorapdyr. Şöre gursun, öwliya kessin, ene atamdan geçeyin diýip and içýärler. Şol dogrumy ýa-da şirke girýärmi? Şonu düşündirip beräýseňiz diýip sorapdyr. Hormatly musulman doganlar, Allah Taala'dan başga hiç bir zadyň ady bilen kasam etmek, ant içmek bolmaýar. Çörege, duza, ene ata, käbe, peýgambere, perişte her näme bolsa bolsun Allah Taala'dan başgasynyň ady bilen kasam içmek bolmaýar we hadislerde Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem Allah Taala'dan başga zatlara and içmegi şirk diýip atlandyrýar we ümmetini buny gadagan edýär. Sahih Buhari we Sahih Muslim'de gelen hadisinde Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem atasynyň ady bilen kasam edip duran sahabany eşidýär we diýär: "Ela innallaha yenhaakum an tahlifu bi abaikum faman kana halifan falyahlif billah ve illa falyasmut." Dikkat edin, Allah Taala size atalaryňyzyň ady bilen kasam etmegiňizi gadagan etdi. Kim kasam etjek bolsa Allah Taala'ň ady bilen kasam etsin ýa-da dymsyn diýär. Nesai'de, Ebu Davud'da gelen hadisinde Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem diýär: "La tahlifu bi abaikum we la bi ummahatikum we la bil andad we la tahlifu illa billah." Atalaryňyzyň, eneleriňiziň ady bilen kasam etmäň, ant içmäň, butlaryň ady bilen kasam etmäň, Allah Taala'dan başgasy adyna kasam etmäň diýär. Ahmetde, Ebu Davud'da, Tirmizi'de gelen hadisinde Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem diýär: "Men halafa bi gayrillahi faqad kafara aw eşrak." Kim Allah Taala'dan başgasy adyna kasam etse, küfre düşer ýa-da şirk goşdugy bolar diýär. Näme üçin? Hadisde Allah Taala'dan başgasynyň ady bilen edilen kasama and içmege şirk diýilipdir. Sebäbi musulman doganlar kasam edýän kişi adyna kasam edýänini tagzim edýär, beýgeldiýär. Bu hili tagzim musulman doganlar, bu hili kasam etmek, and içmek diňe Allah Taala mahsusdur, diňe Allah Taala değişlidir. Allah Taala değişli bolan zady yaradylan zatlara ýönkemek bolsa şirk bolýar. Emma musulman doganlar bu hili şirk kiçi şirk hasaplanýar. Çünki şirk iki bölünýär, uly şirk bar, kiçi şirk bar. Uly şirk kişini dinden çykarýar, imanyny puj edýär we uly şirk eden kişi müşrik we kafir bolýar. Eger toba etmän ölse ayetde gelşýäli ebedi dowzaky bolýar. Mysal üçin öllere ýüzlenip olardan bir zat dileýän kişi medet plany weli, medet plan pir diýip ýa-da gora weri, ýetişe weri, beladan gaýtara weri diýip öllere ýalbarýan kişi uly şirke düşüp dinden çykýar. Emma kiçi şirk eden kişi günäkär bolýar, dinden çykmaýar. Mysal üçin riýa kiçi şirkdir. Soragda hyýaly Allah Taala'dan başgasynyň adyna kasam etmek, and içmek kiçi şirkdir. Şonuň üçin musulman doganlar ilki bilen diliňizi ant içmäge öwrenişdirmäň. Eger and içmeli, kasam etmeli bolsaňyz, diňe Allah Taala'ň ady bilen kasam edin. Elhamdülillahi rabbil alamin.